Ýok, şuny bilmeýän bolsa. Bismillahirrahmanirrahim Ýa eýýuhellezine amenüttekullah Eý, mu'min bolan adamlar, Hudaýdan gorkuň! We zerû mâ bekiye minerriba Ol üstüne çekýän puluňyzy almaň! In kuntum mu'minin Eger mu'min, imanly boljak bolsaňyz almaň diýýär. Ýok, imansyz geçjek bolsaňyz alaň diýýär. Şu wagt bolup duran zat riba derekli beter gowga. Hatda bir adam pul berýär riba, öýüň senedini alýar, çeki-sebit alýar, çeki-sebide alan mablagyny ýazýar. 200 million, 300 million, 400 million ýazýar. Aň ediň, biz özümizi mu'min, namazymyzy goltugymyza alyp, aýt namaza barýarys, juma namaza. Juma namaz neýlesin? Ýagny ştada şaýydy eýni biz. Gördük. Şu riba işleýän adamlaň abygaty bolmady. Kitap mufesserler diýýär 40 gün, 40 aý, 40 ýyl şoň dowamy bolar diýýär. Ondan soňra şondan zat galmaýar. Ýemhakullahu riba. Bu alýan suduňyz siziň malyňyza çenli ot berer diýýär. Ve leýse fi'n-nari eşeddu azaben min ehlir-riba. Kyýamada baryp görseň, jähennemiň oduny görseň, şonuň ýanyp duran odundan güýçlüräk ot ýokdur diýýär. Ewe dogan näborum aýtmaly şuny. Hudaý Tagala şeý diýipdi, Pygamber aleyhissalam şeý diýipdi. Külli ulamalar, fukahalar şeý diýipdi. Näme diýip alýarys biz? Mundan mertebe aljak, mundan ogul berjek, mundan haja gitjek, mundan maşyna münjek, ýalandan sadaka berjek. Sadaka sadaka bolýar. Ýani biziň derdimiz şu tada. Näçe ýaşajak biz? Ilki şuny edenimizden şu gün şu, şu saatde öledik. Hudaý bilen Resul bilen şüdür etmeli. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yani bir adam bile bile bir dirhem ribada iýse diýipdir erkek adam. Şonuň günäsi 60 36 zabar zina edenden de kändir diýipdir. Indi biziň heleýlerimiz alýar ribany. Banka noba ýok heleýlerden ýaňa ribadan üçin. Adamlara zeň urup nuzulhorlardan nuzul alýarlar. Aň ediň biziň wezýetimizi. Biz nirede ýaşap ýörüs, ne bor mu'min bolup ýörüs. Aýa. Bi her hadisyň özüniň üstünde eger oturjak bolsaň bir günläp aglap oturmaly. Ýani Pygamber aleyhissalam şeýdi diýe enemiz Hezret Aýşa her wagtyky bir adam bir dirhemi iki dirheme satsa Bir dinary iki dinara satsa, şol adam maňa töhmet urdugydyr diýipdir. Ýagny biz şol iş edemizde Pygamber aleyhissalama töhmet urýarys. Bir. Fe iza hamala şey'en ýalandan aradan bir zat çyk geçirseler. Kula şer'i doldursalar, dogurlasalar. Minel hile fakat ra'abi hile dogrulap biraz ýalandan bir zat geçirendir idiler. Fakat ra'abi maňa töhmet urýar şol adam. Ve hada'allahu azze ve celle Hudaý Tagala hediýe etýär. Hudaý Tagalany ýalan alýar, ferip berýär. Ve tehaze ayatullahi huzuwa. La hawle ve la kuvvete. Hudaý Tagalanyň aýatlaryny masgara etýär. بسم الله الرحمن الرحيم الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim.